Azatlyk radiosynyň geçen ýylyň aýagynda Lewap welaýatynda müňden hem aşy büdjetçiniň eýem 3 aý töwereg wagt bäri zähmet haklaryny alyp bilmeýändige baradaky maglumatyndan soňra Sebite Aşgabatdan ýürüýte barlyk topary iýerildi we birnäçe güniň içinde işgärlere aýlyklary geçirildi. Bu barada Azatlyk radiosynyň Lewapdaky habarçylary maglumat berýärler. Ýatlatsak Azatlyk dekabryň aýagynda Lewapyň zawod fabriklarynyň ençemesinde işleýän 1500 oguly işgäriň zähmet haklarynyň öz wagtynda tölenmegi bilen bagly kynçylyklary başdan geçirýändigi barada habar beripdi. Zähmet haklaryny alyp bilmeýänleriň arasynda Lewap Avtotrans kärhanasynyň ýük, awtobus we taksi sürüjileri, Lewap awtoýollary guruluş kärhanasynyň, Lewap welaýat Türkmenpaxta we pamuk egirji zawodlarynyň, haly fabriklarynyň, Transgas hojallyk edarasynyň öýleri hyzmat edýän bölümleriň işgärleri we oba hyzmat kärhanalarynyň mehanizatorlary dagy hem bardy. Azatlykda çykan habardan soňra Lewap'a Aşgabatdan ýürüýte gözegçilik edarasyndan barlyk komissiýasy geldi. Birnäçe güniň içinde Merkezi Bankyň Lewapdaky sahamçysy işgärleriň aýlyk haklaryny geçirip berdi. Ýetişmek edarlar 1-nji ýanwar güni hem aýlyklary geçirdiler diýip, bu ýagdaýlary başdan geçiren onlarça işgär bilen töhbetdeşi bolan habarçymyz 21-nji ýanwarda gurrun berdi. Emma häzir çylnyň sentýabr aýy üçin gijikdirilen zähmet haklary işgärleriň hasaplaryna geçirilipdir. Galan aýlaryň tölegleriniň anyk haçan büdjetçilere geçiriljekdigi barada häzirlikçe maglumat berilmeýär. Bu barada şeýle-de müňden hem aşy işgäriň zähmet haklarynyň näme sebäpden gijikdirilýändigi barada Merkezi Bankyň Lewapdaky sahamçysyndan welaýatyň degişli häkimliklerinden kommentariýa almak başartmady. Şeýle-de ýürüýte gözegçilik edarasyndan bular dogrusynda wiza çykarylan mümkin biýdüzünçilikler barada hem maglumat alyp bolmady. Sol bir wagtda Azatlyň habarçylary bilen töhbetdeşi bolan ýerli kärhanalaryň işgärleri gijikdirilen aýlyk haklarynyň tölenip başlanmagyny ýagdaýlaryň gönümel Azatlyk radiosunda beýan edilmegi bilen baglanşdyrýarlar. Kärhanamyzyň ýolbaşçysy Azatlykda berilen maglumatyň göni Aşgabatdaky ýokary derejeli hökümet ýolbaşçylaryna ýetendigini, munyň izi bilen Sebite barlyk topuryny uğratmak barada karar alynandygyny aýtdylar diýip, atlandyrylmasyzlygyny soran Türkmenabatly büdjetçileriň biri Azatlyň habarçysyna gurrun berdi. Bu maglumaty Türkmenistanyň degişli edaralaryna Sultanda Baş prokuratura ýokary gözegçilik edarasyna ne tasdikladyp ne de inkar etdirmek başartdy. Türkmenistan indi 4 ýyl goly wagt bäri ýiti ykdysady kynçylyklary başdan geçirýär. Bu döwrüň dowamynda ýurtda ençeme iş ýeri ýapyldy, ministrlikleriň we pudok edaralarynyň birnäçesi biriktirildi, durly edara kärhanalarda iş orunlary kemeldildi. Şeýle-de Azatlyň habarçylary ençeme edara kärhananyň öz işgärleriniň aýlyk haklaryny wagtynda töläp bilmeýändigini habar berdiler. Munyň bilen bir wagtda pandemiýanyň arasynda girdilen karantin çäklendirmeleri sebäpli ençeme kärhanada işgärleriň töleksiz zähmet ruhsatyna iýerlendigi barada hem habarlar bar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ykdysady kynçylyklary we munyň bilen bagly kärhanalaryň hem de ilatyň ýüzbeýüz bolýan bökdünçliklerini açaçan boyun almaýarlar. Muňa derek hökümet maslahatlarynda iziderli gazanylandygy aýdylýan ykdysady ösüştanlar getirilýär. Media azatlygyny berk çäklendirmekde tankitlanýan Türkmenistanyň resmi habar berişleri işleri hem ilatyň başdan geçiren kynçylyklary, ýurtdaky maliýe krizisi, az karitlarynyň ýetmezçiligi barada habar bermeýärler.